15-nji maýda giçlik Aşgabadyň 10 ýyl abadançylyk we Ankara köçeleriniň çatrygynda bir awtolog 10-11 ýaşlaryndaky 3 sany gyç çagany kakyp heläkläpdir diýip Hronika Türkmenistan neşiri habar berýär. Neşiriň özi ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 17-nji maýda beren maglumatyna görä, çagalaryň biri wakanyň bolan ýerinde, ýene biri tiz kömek ulagynda helak bolýar. Çagalaryň üçünjisi häzirki wagt ketelhananyň reanimasiýa bölüminde saklanylýar. Bu barada 16-njy maýda Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylary hem habar beripdiler. Şonu Azatlyk radiosuna bu maglumaty garaşsyz çeşmelere we türkmen häkimetlerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmanlygy üçin bu barada köpçüligi habar bermekden saklanypdy. Şonu habarçymyz Sultanaçylyk orada aýynyň başlanmagy bilen çagalaryň öýme-öý aýlanyp ýaremezan aýtmaklarynyň paýtagtdaky ýaşaýjylaryň bir näçesi üçin paýjygaly waka bolup guturandygyny aýdyp şeýle diýipdi. Aşgabadyň 10 ýyl abadançylyk we Ankara köçeleriniň çatrygynda giçlik saat 20:15 töweregi daşary ýurt markaly bir awtolog 10-11 ýaşlaryndaky 3 gyda awtolog bilen kakdy. Waka şaýat bolan ýaşaýjylar sürüjiniň ýaş oglandygyny, onuň ýokary tizlik bilen ulagyny sürüp gelendigini we svetoforda piýadalaryň geçmegi üçin ýaşyl çyra ýanynda awtologyny saklap ýetişmändigini aýdýarlar diýip açyly we gurrun berdi. Şeýle dol gyzlaryň biriniň wakanyň bolan ýerinde desine aradan çykandygyny, beýleki iki çaganyň tiz kömek ulagynda hassahana alınıp gidilendigini sözüniň üstüne goşdy. Ýoglan gyzjagadyň howsarlarynyň gelmegine garaşyp ol gyzjagad bir saat ýaly ýerinden gozulman polisiýanyň gözegçiliginde ýoluň üstünde ýatan ýerine saklanypdyr. Helakçylyga düşen gyzjagadlar parahat 4 etrapçasynyň ýaşaýjylary eken diýip habarçymyz waka şaýat bolanlara salgylanyp gurrun berdi. Ýokarda hem belleşmez ýaly Azatlyk radiosuna bu waka şeýle-de 3-nji çaganyň saglyk ýagdaýy, awtologyň sürüjüsiniň ykbaly barada häzirlikçe Aşgabadyň häkimliginden ýa-da polisiýasyndan haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Hronika Türkmenistan neşiri özi ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp helakçylygyň sürüjiniň ýalňyşy esasynda bolandygyny, ýöne onuň heniz tutsak edilmändigini habar berýär. Türkmenistanyň dürli künjeginde bolýan ýol helakçylyklar barada Azatlyk radiosuna wagtyl maglumatlar gelip gowşýar. Şu ýylyň 14-nji aprelinde ýerli wagt bilen öýlen saat 5 töwereginde Türkmenistanyň Çülü jülgesiniň golaýynda awtobusyň ýol helakçylygyna uçuramagy derarly adyndan 17 adam wepat boldy. Ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri helakçylygyň esasy sebäplerini awtobusyň çaktanaşa ýüklenen bolmagynda we howa şertleriniň ýaramazlygynda görýärler. Gara ýoluň typançak bolmagy sebäpli içi ýolagçylardan hyryn-dykyn awtobusyň sürüjüsi ulo erkedip bilmän ýoluny ýitiripdir. Netijede awtobus agdarylyp ýoluň garasyndaky çukura gaçypdyr diýip Azatlygyň paýtagtdaky habarçylar habar beripdiler. Şu ýylyň 9-njy fevralynda bolsa Aşgabat Balkan asfalt ýolunda mikro awtobus bilen ýeňil awtologyň ýol helakçylygyna uçuramagy netijesinde adyndan 4 adam öldi we başga-da 10 golaý yaralandy. Bu ýol helakçyligi Türkmenbaşy şäherinden ortaça 80 kilometr uzaklykda ýerleşen Belek şäherçesiniň golaýynda bolupdy. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki habar we media serişdelerinde ýurtda bolýan köçe ýol helakçylyklar barada maglumat berilmeýär. Bu barada türkmen häkimetleri hem kelam agy söz aýtmaýarlar. Şeýle-de ýurtda her ýyl näçe ýol helakçylygynyň bolýandygy we munyň näçe adamyň aýatdan ötmegine sebäp bolýandygy baradaky statistiki maglumatlar hem ilat köpçüligine el ýetersiz bolmagynda galýar.